Yurdumuzda oňukyjylyk budugyny düýpli ilmi esasy hemde öňde barjy tejribeler laýyk alyp barmakda, ýerlerde beýleki kinler bilen birlikde meýweli baglary ösürip ýetişdirmekde, Balkan ulaýatynyň magtymly we eterek etraplarynyň baby daýhanlary, telekeçileri halkymyzy ýokary hirli oňukyjylyk öňleri bilen bol elin üpçün etmekde maksady okuluny işler durmuşa çirýärler. Häzir günlerde etraplaryň bagçylyk bilen meşgul bolan telekeçi bagwanlarynyň bagçylyk bölümlerini agrotehnika talaplaryna laýyk ösürilip ýetişdirilýän tagamy we ýokumly wagtda esasy meýwelerin hatarına durýan zeytunyň bitkinini hasyny ýygnamakda hende olary sevdiň ak bazarlaryna elýeterli bahadan halky ýitirilmegine peýham paýhasymany magtymly pragy ýylynyň ruhuna münasip işler bitirilýär. Şu ýylyň oktyabr aýyndan başlap zeytun baglarynyň ýygnanyp, welaýatyň ak bazarlaryna sarp edijilere ýetirilýän ekologiýa taýdan araslygy, tagamlylygy we insan bedenine ýokumly bilen tapawutlanýan zeytun meýweleriniň möçberi gün saýyn artýar. Hut häzir günlerde agrotehnika ýerdäki talaba laýyk ýerine ýetirilýän zeytun baglarynyň ekologiýa taýdan arasy meýwelerini ýygnamak işleri gyzgalaňly dowam edýär. Baglardan meýweleri ýygnamak işi güýz pasynyň ahyryna çenli dowam eder. Ýer-ýerine aýtsak zeytun susuzlygy örenji damly agaç bolup, ol ýylyň ähli pasynda hem gög usup durýar. Onuň meýwesi we ondan alınýan ýagy insan bedeni üçin ýokumly iýmet hasaplanýar. Bu meýwenin peýdal taraplary barada gahrman arkadamyzyň dermanlyk ösümlikleri atly köp çeşitli ilmi ensiklopediýa kitabyny hem aýratyn natalyp geçilýär. Mälim bolýar Balkan ulaýatynyň magtymly etrawy beýleki meýweli baglary bilen birlikde hurma we hoz agaçlaryny ilmi esaslara dayanýan köp ýyllyk tejribe arkaly ösürip ýetişdirmekde meşhur günjökdir. Owy ýaşaýjylaryň şahsy milletlerini, şeýlik hem daýhan birleşiklerinden kärenetini alınan ýerlerde giňden ösürilip ýetişdirilýän tagamly hozur hurmanyň şu günler ýygym işleri hem guramaçylykly anyp barlýar. Bagwanlaryň agrotehnika talaplaryna laýyk ösürip ýetişdirýän meýweleri welaýatyň hemde ýurdumyzyň ak bazarlarynyň iň bir islegli meýweleriniň hatarına tanalýar. Balkan welaýatynyň bagçylyk bilen meşgul bolan telekeçilerdir kärenetçileri halal zähmet çekmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymlaryna alkyş sözlerini aýdýarlar.